Arça bilen Şerviye. Bir var eken, bir ýok eken. Gadyym zamanna bir aýalyň iki sany ogly var eken. Ulu oglunyň adyna Arça, kiçisiniň adyna Şerviye diýer ekenler. Gülleriň birinde ýurduň şahy ölüp, oň ýerine şah saýlamak üçin döwlet guşuny sürýärler. Guş Şerviýanyň başyna gonýar. Wedir wekiller muňa ynantyz garap, guş ýalňyşdy diýen bahana bilen ony ýangadan sürýärler. Guş 3 gedegem Şerviýanyň başyna gonýar. Şerviýe ýurda şah bolýar. Ýöne wedir wekiller muňa görüplik edip, ondan diýmek hakda alad edip başlaýarlar. Olar maslahatlaşyp, Şerviýanyň agasy Arça, aga barka, eniniň şah bolup hökümdarlyk etmekligi aýyp zat. Sen ony öllür-de özüň şah bol. Bir hepdelik awşkara çykalyň. Ýanymyza ýer içer ýal zat almalyň. Şo ýerde bir alaj edersiň diýerler. Arça olaryň gepine gidip enisini awa gitmäge yrpdyr. Olar ıssy çölle awa awlap ýadapdyrlar. Şerviýe suwsap agasyna ýüzlenen. Suwsuzlukdan essim aýylyp barýala, maňa suw ber. Men sen üçin suw göteremok. Sen boş çykyber. Ýer içer ýaly zady özüm alaryn diýipdiň ahyry. Islen zadyň bereýin. Ýöne meni bir suwdan ganyr. Bir gözüňi berseň, bir käse suw bereýin diýip, Arça wedirleriň öwre düşýäli. Ensini kör galdyrmaň külkürine düşýär. Şerviýe bir gözüni berip, agasyndan bir käse suw alýar. Şundan soň agasy ony aş suwsuz horlap ysgyndan gaçyrypdyr. Öne basym agasynyň hem suwu torupdyr. Bular görgü baryny görüp, soňky demlerine bir guýyň başyna barp ýetipdirler. Arça, paça ensini goýa sallap, oňa suw alyp uzatmagy buýurypdyr. Şerviýe agasyna suw uzatypdyr da, men çykar diýip, bilinden daňlan tanapa ýapyşypdyr. Arça oňa, bu goýy sen iň soňky jaýyňdyr diýip, elindäki tanapyň ujuny goýa goýberipdir. Üstünden hem 7 serwer daş oklaýada gaýdy berýär. Şerviýe agasyna, sen maňa etjeň etdiň. Ýöne Allahyň haky üçin aýalyma aýt. Oglum bolsa adyna Jahangir Ismydar goýsun diýipdir. Arça oň öýüne aglan bolup baryp, Şerviýany börüýdi. Oglum bolsa adyna Jahangir Ismydar goýuň diýdi. Ine şeýdip, Arça enisiniň deregine paça bolupdyr. Wagty sagady ýetip, Şerviýanyň aýaly bir ogul oň adyna Jahangir Ismydar goýupdyrlar. Bu çaga 7 ýaşyna baranna, ene, men atamyň atyny minjek diýe. Ol at depekdir, diýişlekdir oglum. Ataňdan başgany ýanyna da eltmez diýip, enes howsala düşüpdir. Onna atamyň nirededigini aýt. Ol meni atyna öwrenşdirer. Ataňy ağaň bilen awa şykara çykanna börüýdi diýip enesi aglapdyr. Jahangir Ismydar muňa ananmandyr. Ol 14 ýaşyna ýetenne, ondan mundan atasyna kast edilendigi, onuň guya taşlananlygy hakda habar eşdiýär. We enesine atamyň öllüligini ýa diridigini bileýin diýip, atasynyň atynyň ýanyna barýar. At oňa topulup, üstüne münnürmejek bolupdyr. Jahangir Ismydaryň gahary gelip, oň gulagynyň düýbüne bir şappat urupdyr böli, at oňa boýun bolupdyr. Şundan soň Jahangir Ismydar oňa atlanypdyr da, enesi bilen hoşlaşyp ýola düşüpdir. Ol şo gidişine 40 günden soň bir galanyň üstünden barypdyr da, derwede bana, meni padşahyňyň ýanyna elt diýen. Padşamyzyň sensizem aladasy ýetik. Urş üçin goşun toplamak bilen gara başyna gaý bolup beren padşa sen habaryň almaz. O näme üçin goşun toplaýar? 7 iklimden paç alyp beren goňşy ýurdun padşasy biziň ýurdumyzy basyp almaga gelýärmiş. Oň ýaly bolsa, padşaňyza Jahangir Ismydar pehlwan bize kömege gelipdirdi. Derwedewan muny eşdip, ornuny ýollaşyny goýupdyr da, Jahangiri padşalarynyň ýanyna alyp barypdyr. Şah habaryny alanna Jahangir Ismydar şeýle diýenmiş.
Ey kıvlayı älim. Men at ýalyna elim yeteli bäri söwüş tälimlerini öwrenip ýörün. Eşitişime göre üstüňize goşun sürüp gelýän betpäl padşa bilen uruşa çykjakmyşyňyz. Ruhsat etseňiz, şu uruşda menem bir güýjümi synap görsem diýen. Ey hoş niyetli gerçek. Sen ýaly ýigidin kömeginden diňe akmaklar ýüze urar. Men seni müň nökere baş edýän diýip, şa ony müň başy bellep söwüş meýdanyna çykarypdyr. Az wagtdan düşmanam goşunyna serenjam berip meýdana çykypdyr böli, çöpde çöýerde san barmyş. Olaň goşunyna san ýokmuş. Jahangir Ismydar özü bilen maslahatlaşmak üçin ýanyna gelen padşaha garap, "Adalatly padşamyz, biziň ýerle urşun geňeşi bolmaz diýilen nakıl bar. Onno ol, munno bi diýip başa agyrdyp oturman. Men iýdime ýeriň diýipdir-de, müň nökeri bilen ähli goşunyň başyny çekip, düşmanyň üstüne at salypdyr." Aç böwri ordasy ýaly okturylyp gelýän Jahangir Ismydaryň nökerlerini gören düşman goşuny dowul tapyp, çar tarapa pytrap başlapdyr. At tozundan asman ýüzi tutulypdyr. Jahangir Ismydar arslan ýaly arlap, aljaran düşmany onu onno, muny munno kılıçdan geçirip ýörmüş. Düşman serkerdeleri dirigi alanja nökerlerini iýdine ýerdip, zordan ýurtdan çykyp gaçypdyrlar. Şundan soň Jahangir Ismydar padşanyň gaşyna gelip başyny egipdir. Padşa oňa perler bilen bäs edýän kiçik ýygyny nikalap beripdir. Padşanyň ornuny hödürläpdir. Jahangir oňa atasynyň gözlegine çykanlygyny aýdanna, isläniňçe altyn kümüş goşun alyp git diýipdir. Jahangir Ismydar gelininden başga hiç zat alman, padşa bilen hoşlaşyp ýoluny dowam etdiripdir. Bular bir näçe gün ýörep, ýene bir galanyň üstünden barypdyrlar. Bu gala helki düşman padşanyň galasymyş. Jahangir Ismydar gelini bilen galanyň daşyndaky bir depäniň üstüne ýatypdyr. Ertiri bu ýurduň padşasy oýanyp, penjereden Jahangiriň gelini görüpdir-de, oňa aşyk bolupdyr. Ol derrew wezir wekillerini ýygnap, "Bugün 2 gün dogdy. Görüň, günnogordan dogan gün öňkü günimiz. Ana, ol gün watardan dogan gün kiminki? Derrew barıň da magadyna ýetip geliň" diýen. Wezir wekiller o ýere baryp görseler, günüň şöklesi degip, lowurdaýan Jahangiriň geliniň ýüzümüş. Olar Jahangir Ismydar bilen gelinini tutup padşanyň huzuryna getiripdirler. Padşa Jahangiri öldürmegi ýüregine döwüp ırsarap başlan. "Näme üçin ruhsatsyz men ýurduma geldiň? Men sen ýurduňa diýip gelemok. Ötüp barýan ýolagçydyr şahym. Ýolagçy bolsaň, başga ýol tapmadyňmy? Biziň düzgünimizi bozanyň üçin 7 sany pelwanymyz bilen görüş tutmaly bolarsyň. Olary ýeňseň ýoluňa gidersiň. Ýeňilseň başyň ölümli, aýalyň talyk bolar." Jahangir padşanyň şerti bilen razylaşyp, şoň oň pelwanlarynyň birini ýykypdyr. Padşa oňa ertesi 3 pelwan bilen görüşmegi buyurýar. Jahangir ertesi 3, bir günem 3 pelwan ýykýar. Padşaň muňa gahary gelip, oňa "Ýene bir pelwanym bar, şonu ýyksaň ýoluň açyk" diýen. "Getir pelwanyňy" diýip, Jahangir ýene görüş meýdanyna çykanmyş. Padşanyň bu gezekki orta çykaran pelwanynyň bili 7 adamyň bili ýaly, agzy gowagyň agzy ýaly, ballary soky ýaly diýär. Padşanyň lewdinden dänip durşuna ganygydan Jahangir Ismydar bu pelwanyň başyndan aşyryp ýere pylçapdyr. Öňküden emmeter gahary gelen padşa Jahangiri zynnana taşladypdyr-da, onu ýoklamagyň pikirini edip başlapdyr. Öldürmän aýalyny elinden alsa, padşada hiçem awray galjak dälmiş. Birden Uyuyunun içindeki üstüne 7 server daş taşlanan şerviye pelwan padşanyň ýadyna düşüp durdy. Nökerlerine onu getirmege buyurupdyr. Bark görseler, şerviýanyň çala jany barmyş. Nökerleri onu yorguna dolap köşke getiripdirler. Padşa oňa bir ýurtdan gelen ýigit ähli pelwanlamy ýeňdi. Şo pelwan ýigidi ýykyp bilseň, eslän zadyny bererdim diýipdir. Şerviýe oňa
40 güllap qırqılmadyk toklyň eti bilen baksaňyz, mazaly özüme tutsam, onu ýykaryn diýen. Şerwiýany 40 güllap toklyň eti bilen bakyp, görüş meýdanyna çykarýarlar. Jahangir ysmadaramyzyň nandan çykarypdyrlar da, bir gije geliniň ýanyna goýberip, ertesi qaqasynyň garşysyna getiripdirler. Atasy ogly bilen bir güllap görüşipdirler. Biri-birini ýykyp bilmändir. Ertesi Şerwiýe ogluny ýykypdyr. Jahangir ysmadar ýykylanyna ah diýip dodugyny dişlänmiş. Şerwiýe muň sebäbini soranyna oglun sesini çykarmandyr. Şerwiýe onu erkine goýman, ak çekeniň sebäbini sorapdyr. Ahyry Jahangir ysmadar oňa şeýle diýen: "Men atam ýurdumyzyň padşahsy eken. İl içindäki myş-myş gurruna görä, onu agasy çöllü guýa zyňyp gaýdypdyr da, özü şatagtyna çykypdyr. Han iniň diýip sorarlaryna, ol inimi böýrüýdi diýenmiş. Atam agasy bilen awy gidenine, men enemiň göwresinde ekenim. Dünýä inip, özümi bilenimden soň, bar arzuwum bu gurrun anaňyna ýetmek boldy. Är güjüne girdim diýip, bu işiň uğruna çykmam. Şu mezhepsiz padşanyň ýurduna gelip düşdüm. Bu betniýet da bir bahana bilen meni öldürüp, gelinimi almagy ýüregine döwdi. 7 pelwanymy ýyksaň, ýoluň açyk, ýykylsaň, başyň ölümli, aýalyň talak diýdi. Olary ýyktym weli, ýene bir mehnet pelwany garşyma çykardy. Onu da ýyktym. Lewzinden dänip, sen bilen tutuluşdurdy. Senem ýykdyň. Inne oň meni öldürjegine gözüm ýetip dur. Men atam tap bilmän, armanly öljegime içim ýanyp, ah çekdim." Şerwiýe öz ogludygyny bilip, Jahangir ysmadary kujaklap ağlapdyr. Jahangirem atasyny tanap, begenjine ağlapdyr. Soň bular ýanky padşany öldüripdirler de, öz ýurtlaryna dolanyp gelipdirler. İl gün ýygnanyp, 7 gije günüz toý edipdirler. Şundan soň Şerwiýe köşke barypdyr weli, ýasawullar onu saklap, "Sen köşke girmäge hakyň ýok. Arça padşanyň buýrugy şeýle. Aýdylaryna kulak salmasaň, biz seni öldürmeli" diýen. Şerwiýanyň ýerine düşüp baran halk ýasawullaryň üstüne gyýgyrypdyr. "Ey nadallar! Şerwiýe ýitirim bolany bäri, göreniňiz görgi, edeniňiz bergi boldy. Arça ýurdu tozdurdy, halky gedaý güne sarly. Siz ýene şoň diýenine kulak salýaňyzmy?" Derrew oň goluny arkasyna baglap, agdymyzy aşa ýetiren Şerwiýe padşanyň huzuryna getirin. Ýasawullaňam arçadan içi ýanyl eken. Köpçülük şeýle diýen soň, olar ýurup gidip, arçanyň elini baglapdyrlar da, Şerwiýanyň ýanyna getiripdirler. Şerwiýe tersine öwrülip, "Bu nadany gözüm görmesin. Ýanynyň wezirleri bile ýurtdan çykaryp goň" diýenmiş. Ýasawullar buýrugy ýerine ýetiripdirler. Şerwiýe ýene padşa bolupdyr. Oglu Jahangir ysmadary bolsa, goşun baş belläpdir. Ol ömrüniň ahyryna çelli ýurduny duşmanyň aýagyny sekdirmänmiş.